2023-nji ýylyň tomsunda Garawum kanalynyň orta we aşaky akymlaryndaky suw howdanlarynda suwuň muktary soňky 2 ýyllykdaky iň pes derejeleriniň birine çenli aşaklady. Bu barada howa maglumatlaryny çap edýän Meteor jurnal neşri 14 sentýabrda habar berdi. Bu döwürdäki satelit suratlaryny seljeren neşir mundan ozalky döwre değişli maglumatlaryň ýokdugyny belläp, esasanam Köpetdağ suw howdanyndaky suwuň muktarynyň şu tomuz soňky 22 ýyldaky iň pes derejeleriniň birine çenli aşaklandygyny aýtdy. Howdanak suwuň muktary bahar passynyň dowamyna 7 derejede azaldy. Tassamy boýunça tutýan meýdany 33 kvadrat kilometre deň bolan suw howdanyň meýdany 25 aprelde 25,5 kvadrat kilometre barabar boldy. 26 maýda onuň tutýan meýdany 17,17 kvadrat kilometre çenli azaldy. Ýa-da bir aýyň içinde 29%-den gowrak kiçeldi. Diýilip neşriň maglumatynda bellenilýär. Habarda 30-njy iýunda suw howdanynyň tutýan meýdanynyň 18,9 kvadrat kilometre çenli bir neme ulalandygy, ýöne 30-njy iýulda onuň meýdanynyň ýeni 15,17 kvadrat kilometre çenli kiçelendigi bellenilýär. Awgust aýynda düýpli ütgeşmeler bolmady. 29-njy awgustda düşürilen satelit suratlarynda onuň meýdany 15,16 kvadrat kilometre çenli kiçeldi diýilip habarda aýdylýar. Neşir Türkmenistanda ekil meýdanlarynyň köpüsini suwarýan Garawum kanalynyň orta we aşaky akymlaryndaky beýleki suw howdanlarynda hem ýagdaýyň gowy däldigini belleýär. Tassamy boýunça tutýan meýdan 210 kvadrat kilometre deň bolan Howdhan suw howdany şu ýylyň 25-nji maýyna 75,14 kvadrat kilometre barabar boldy. Deňeşdirmek üçin aýtsak, ýagyny 2019-njy ýylyň degişi döwrüne howdanyň meýdany 218 kvadrat kilometre ýetdi. Ýöne şu ýylyň tomuz passynyň dowamyna onuň meýdany köpelmän satelit arkaly şu ýylyň maý aýynyň ahyryna we awgust aýynyň ahyryna düşürilen suratlary deňeşdirenine görüşimiz ýaly azalmagyny dowam etdirdi. Diýilip maglumatda aýdylýar. Neşir iň görnükli ýagdaýy 2021-nji ýylyň tomsunda açylan Bereket etrafyndaky suw howdanynda synlasa bolýandygyny belleýär. Satelit arkaly 5 martda düşürilen suratlarda howdandaky suwuň derejesi onuň taslamyndaky tutýan meýdanyna golaý bolan bolsa, 22 awgustda tas ýok diýen derejede azaldy. Meteor jurnal neşri şu tomuzda Amy derýanyň akymynyň ýokary bolandygyna garamazdan suw howdanlarynda suwuň derejesiniň petelmegi bilen bagly ýagdaýyň ýüze çykandygyna hem ünsü çekdi. Türkmenistanyň iň uzayn emeli derýasy hasaplanýan we uzynlygy 1440 kilometr töwereg bolan Garawum kanaly öz göz başyna Amy derýadan alyp gaýdýar. Kanal Lebap welaýatynyň başsaka şäherçesiniň çäginden ujalyp Lebap, Mary, Ahal we Balkan welaýatlaryna çenli uzap gidýär. Meteor jurnalynyň çap eden maglumaty Türkmenistanda agyz suw we owa hojalyk suwlarynyň üçünçlügi bilen bagly meseleniň öňkü ýyllar bilen deňeşdirilende hasta yaramazlaşan döwrüne gabat geldi. Bu barada Azatlygyň habarçylary we çeşmeleri şu ýylyň martyndan bäri iýdigderli habar berýärler.